Yer planetamız krizis bilen yüzbeýiz bolup dur. Bu bizim üçin garaşylmadyk krizis. Bu krizisi biz saklap hem bilmeýäris. Kosmosdan näwirli bolan hop eýen bize tarap ýakynlaşýar. Daşarky kosmik täsir planetamyzyň özüne ütgeşmeleriň döremegine sebäp bolýar. Ýeriň ýadrosy edil därlerine dönýär. Ýerde bolsa kataklizmlaryň sany gitdigiçe köpelýär. Biziň hem buňa düýbünden taýýarlygymyz ýok. Dünýä bölünen, käbirler bäsleşmäge umtylýarlar. Beýlekler söwüş etmäň gorunna. Başgalary bolsa gaçyp gidäýsem diýerler. Emma hiç kim tutuş sivilizasiýany ýok edip biljek global wetboçylygyň öňüni almak üçin nämetneligi barada alalaşyp bilmeýärler. Bu howpyň öňüni almagyň ýeketek ýoly dünýäniň iň okda alymlarynyň tagallalaryny birleşdirmekdedir. Emma diňe uruş we güýç hökm sürýän bu dünýede bu asla mümkin näl. İki sany, ýagny A we B mailnamalar bar. Ýöne iki mailnamada tawakkalçylykly. İki mailnamanyň hem takyk kesgitlemesi ýok. İki mailnamanyň hem talap edýän bahasy bar. Ol waha biziň durmuşymyzy, bu tutuş adamzadyň ykbalyny hemişelik ütgetjek bahadyr. Bu wahany tölemegiň wagty geldi. 2 dekabrda Global Krizis Jogapkärçilik forumuna creativesociety.com sahypasyna tomaş edip bilersiňiz. Inne bolsa hereket etmeňiz üçin siziň hem nowatyňyz geldi.